maksatly ýaşamak durmuşda ynamly we çynnakay çemeleşmekdir diýilýär. Çünki öňde goýulan her bir maksat özü bilen netijeli işlemegi, okumagy, döretmegi, zähmet çekmegi hemde bir başa uymagy talap edýär. Öňde goýulan anyk maksatlar öňkü gadanlaryny göz öňüne tutup, döwre görä gadam urmak hemde täze sepkitlere ýetmek, bar bolan mümkinçilikleriniň üstüne ýetirmek bilen aň, düşünje, okyp, zihni mümkinçiliklerini peýdalanyp, ilmde, bilimde ileri gitmek zerurlyklaryny ýüze çykarýar. Hawa, hormat prezidentiň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, bugünkü gün ýurdumyz dünýä döwletleriniň hataryna goşulyp, bugünkü gün biziň döwletimiz hem ilmde, bilimde öňe geçişikler gadanýar. Ine muňa mysal edip bugünkü gün biz ýurdumyzyň ähli pudoklaryny giňden ornaşdyrylýan sanly ulgamy aýdyp bileriz. Ýagny medisina ulgamyny, ilmde, bilimde, sportda, ykdysadyatda, owa hojalygyny ähli pudoklarda sanly ulgama geçiş tapgyry amal aşyrylýar. Barha elektronlaşyp barýan şu dünýädäki innowasion tehnologik özgörüşler diňe bular bilen çäklenmeýär. Ýagny döwür bilen deň adam urup zamanamyzy, durmuşymyzy özgördüji ençeme oňyn taslamalary durmuşa geçirmekligi howlukmagy talap edýär. Şeýle de şolaň hataryny ýurdumyzda bugünkü günde ýagny rahmet aňan belläp geçişi ýaly dil öwrenmekli, hata ýeňilleşdirmek maksady bilen sany ulgamyň üstü bilen ilkinji akylly sözlük, makul sözlük internet sahypalaryna peýda boldy. Ýagny biz makul sözlüğün üstü bilen bugünkü gün daşary ýurt dillerini, ýagny ingliz dilini, türkmen dilini hemde rus dilini terjime edýän ilkinji akylly sözlük, makul sözlügi aýdyp bileriz. Ine nähman adamlar makul sözlük biziň ýurdumyzda ilkinji hödürlenýän, ýagny akylly gepleýän sözlük bolup durýar. Internetde birigip el telefonlarymyzdan şo makul sözlügi ýükläp alyp bilýär. Soňra makul sözlügiň bize hödürleýän mümkinçilikleri öğrenken, ýagny belläp geçdik elbetde bu sözlük üç dille terjime edýär. Elbetde türkmen dilini, ingliz dilini hemde rus dilini bizde şol sözleri terjime etmäge bolan mümkinçilik berýär. Makul sözlük ikinji akylly gepleýän sözlükden biri bolup biz bu sözlügi ulanmak arkaly diňe bir ýazmaň üstü bilen näl eýsem gürläp şol diliň ýagny gürleýän şekilini hem eşitmäge mümkinçilik gadanýar. Ýagny şol daşary ýurt diliniň meselem ingliz diliniň, rus diliniň dogry sözleýişini diňläp bilýär. Şeýle-de makul sözlük diňe bir sözleri terjime etmek bilen çäklenmeýär. Ol çağalara da dil öwrenmekligi mümkinçilik berýär. Makul sözlüge girip çağalar üçin ýörüte suratly sözlük, sesli sözlük ýaly bölümlerine girip bilýär. Elbetde çağalara islenik adam öz öwrenen zadyny gözü bilen görüp, ýagny has ansat öwrenmek bolýar. Elbetde şol ýerde makul sözlük bize çağalar üçin ýörüte suratly sözlük hödürleýär. Ýagny oňa bize ýörüte çağalara bu sözlügi öwrenmek arkaly şol islenik bir zadyň terjimesini daşary ýurt dillerine terjimesini öwrenmek üçin çağı surata seredip, ýagny daşary ýurt dillerdäki terjimesini okap bilýär hemde diňläp bilýär. Şeýdigem çağa daşary ýurt dilini öwrenmek has ansat düşýär. Pe, armut, grape, üzüm, onion, soğan, lemon, limon. Ýene de diňe bir munyň bilen çäklenmeýär, şeýle de ýene de bir ýagny çağalar oýunlaryň üstü bilen hem bir zat öwrenjek bolsa şolaň aňlaryny, ýatlaryny aňsat galýar. Şonu göz öňüne tutup bu sözlükde çağalar üçin ýörüte oýuny sözlügi emma. Ýagny daşary ýurt dilini öwrenmeklik çağa aňsat düşer ýaly dürli oýunlaryň, suratly oýunlaryň üstü bilen çağalary özüne çekýän, dil öwrenmäni ýagny aňsat ýoluny hödürleýän mümkinçiligi bar. Honey, egg, flower. Ine şeýle-de makul sözüň içinde biziň türkmen dilimizdäki ata-babalarymyzdan gelýän nakyllar ýerleşdirilen. Elbetde bu nakyllaryň ençemesi daşary ýurt dilinde, ýani ingliz dilinde terjime edilen. Demek biz öz türkmen nakyllarymyzy makul sözüň üstü bilen inglizçe, ýani ingliz dilindäki terjimesini okap, görüp hemde diňläp bilýär. Ine bugünkü günde biziň ýurdumyzda amala aşyrylýan şeýle uly işler netijesini kädiýän. Çünki el telefonlarymyza
sözlüğü internette bir yüklep alanmazdan sonra biz internetsiz şu sözlüğü ulanmağa mümkünçilik kazanýas. Ina bul esasy maksat bolsa şu yerde bizi yani yaşları islenlik bir raýat yaşlarymyzy diňe bir yaşlarym del eýem çağalarymyza da dil öwretmekligiň ansat ýoluny hödürleýär. Yani biz daşaryurt dilini gürlemek arkaly şo dilin terjimesini yani eşdilýän, gürleýän görnüşini diňläp bilýär. Iň meşhur metbuat haýsy? What's the most popular media? Köpçülüklerin habar veriş terişdeleri ara gatnaşyk toruny emele getirýär. The mass media forms a web of communications. Ine mehran adamlar gelin ona makul sözlüğün hödürleýän ilkinji gepleýän sözlüğüni öýjüli telefonyň üstü bilen peýdalanyp görelim. Independence. Makul sözlük gözleýär. Independence. Özbaşdaklyk, garaşsyzlyk. Ine mehran adamlar makul sözlüğün akıllı gepleýän sözlükdigini biz öýjükli telefon arkaly hem gözýetdirdik. Yani şu aýdan ingliz dilinäki sözlerimiziň hem ingliz dilinäki dogry sözleşini hem de türkmen dilinäki terjimesini bize gürleýän görnüşini terjime etdiler. Mehran adamlar siz bolsamuny islenlik ýerde yani iş ýüzünde ýa bolmasa okuwda islenlik yani özüňize gerek ýerine internetde baglanmazdan peýdalanyp ulanyp bilersiňiz. Indik sahypamyz näme bilen dowam ederkä? Siz üçin gyzykly bolsa gerek. Yani taryhy maglumatlar, ilkinji açyşlar dogrusyny maglumatlar taýýarladyk.